Salam mehriban illeşler. Sizin her biriniňizde maşgala we dançylygyny, ýurt asudalygyny, mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag tutýan tutumly işlerini elmeden marawat bolmagyny dilek edip, şol kul milli mirasym ruh hazyna marty gepleşigimiziň täze sanly görmäne çagyrýar. Biz şol gepleşigimizde Lewap welaýatynyň Kerke trawynyň Astanabawy şäherçesinde ýaşaýjysy Nawat Hudaýnazarowanyň döwletli ojagyny taýýarladyk. Şol gepleşigimizde Nawat daýdamyz milli sazgyral bolan Deprek sazgyralynyň ýasalyşy dogrusynda. Şol sana Deprek sazgyralyny ýürütü şu halkymyza toý bayramlaryna hyzmat edýän daýdalarynyň ýerine ýetirişini size ýetirer. Mahriban ýerleşler biziň söhbetdeşimiz Nawat daýda. Näşol gün siziň döwletli ojagyňyzda bir miras teleýalimyň döretçilik topar bilen ýürütü mihmançylyga geldik. Lewap topragyny Kerke trawynyň Astanabawy şäherçesinde şu toý bayramlara hyzmat edip özüňiziň şu Deprek sazgyralyny ýataýşyňyz şolar dogrusynda ýerleşlerimize gurulm berseňiz. Enemem teprek çalıyordu. Son kaptalında oturup teprek çalarlarında sonra menem elimi gıymıldatıp oturuyordum. Son enemin teprek kaplayışını görüp hemme teprekleri enem bilen kaplap eneme bakışıyordum. Nawat mama halipa şäherlik ýoluny hormatly arkadaşymyz giň ýol açyp berdi. Ina siz hem özüňiziň bir Deprek sazgyralyny ýasap gelecekki nesillerimize biziň bir milli mirasymyzy, edebi mirasymyzy bir nusga galdyrmak üçin bir özüňizi ýürütü şäher tökmeni öz gyýdyňyza öwredipsiňiz ogulşada. Ina şolar dogrusynda bir öz gyýdyňyza öwredip diňe maşgalaňyzda diňe ogulşada öwretdiňizmi beýleki çağalaryňyzda şu Deprek sazgyralynyň ýasalyşyny bilýärmi? Olaram admad biliyor da okşada yanımda çektirip özüm yanıma alıp özümün diye kaplap bilemiyor. Kelin alınıyor, toy ediliyor, iki giycelap çalıyor. Son erkeklerin içinde aydım bir iki saat tutarsa bir kızacaksa olar aydım oturuyor. Birler olsa hol teprek çalıyordu. Nawat mamana kadim döwürlerde sizin gurrun berşiňiz ýa toy bayramlarda gyýdyrmyşy çykarynda bir öýde 3 güýje gün ýüzläp biziň zinanlarymyz Deprek sazyny çalyp oturýar diýeňizde. Şol döwürde şo Deprek sazgyralyny ýürütü topar bardymy ýa ähli zinanlar çalyp bilýärdi. Yan keje bär salyp 4 sanagmy sötdiýän indi teprek çalyp üýüne barýardy. Dogurdanam Nawat mama bir sazda gudret bar, sazda bir güýç bar, sazda bir insanyň ömrüne ömür goşýar. Bir saz dinleýän adam bir hassa bolsa sagalýa diýip ýyl içinde bir halkyň içinde ýorumlar bir atalarymyzyň aýdyp giden gurrunlary bar da dogurdanam saz jadyly zat. Sazy dinleýän adam hökmani suratda bir özüni bir oğudan dünýäde bir oğudan ýaşaýyşda bir ruhy lezzet alýar. Sizem Nawat mama siz bir halkymyzyň içinde, ýylymyzyň içinde türkmen toýlarymyzyň bede bolan Deprek sazgyralyny ýasap, şol sazgyraly bir halkymyza hödürläp, şol sazgyraly bilen bir halkymyza hyzmat edip ýören ekeniňiz. Tügeleme Nawat mama siz 86 ýaşyňyzda ekeniňiz. Nawat mama siz näçe ýaşdan başladyňyz şu sazgyraly çalmana? Şol tepregi 10 ýaşymdan öňden mär çalýaryn. Hemme öwrenenimden de aýdaýyn. Durdana, her çanakda bir dana. Biziň öňümizde şu Deprek sazgyralynyň bir 2 san taýajyk bilen bir eýlek geçirilen görnüşi ýürütü ýüpler bilen berkidilen görnüş durda. Täze şunun kaplanşy tek bana bir ýeregine aňsatjak ötürýär. Soň ikincisi mana şol aşagysy. Ýüpem bardyr hola içinde. Şunu ýokary galdyrsaň, şurdan çekişleseň soň ötýär. Şerseň teprek zaraňlap duran ýaxşy bolýar. Men söhbetdeşim Nawat mamamyzyň gyýdy Ogulşat Muhammedowa. Ogulşat sizem öz ejeňizden Deprek sazgyralynyň ýasalyşyny, şoň taýýarlanýyny öwrenýän ekeniňiz. Şolar dogrusynda gurrun berseňiz. Ejem wagt 7 ýaşynyň içinde tüveleme şoňa garamazdan ejem kiýmedi häzirem her şimdi Deprek gaplaýar. Biziň gaplaýan depreklerimiz owamyzyň toýlarynda uly höwes bilen
algıdılım çalın ya. Ertir, irtaherden çalıp başlap, şu günler tangen alcı gityança, şul teprekler ulu hüvet veren çalın ya. Bizim ecem kıymadın şul etyan, hizmatımızın şul etyan, millet henetimiz olan deprege, biz üyümüzden alıp gityalar da, sonra deysen kuvan ya. Şu deprek sazgıral nämeden ýasaýaňyz? Şu deprege yaşacak oğlak dersinden yataya ol näçe yaş bolsa depregen yuka depregen goçuk ya da tete. Şonuň üçin ol yaş oğlan dersine getirip çolap bir 2 gün goýýar bir ýerde. Şondan soň şonuň tüýlere gow arasalan ýar. Şunyan tartyp çekip tüýlerini alýar da soň şonu arasalap ýuwup çekip şu depregen gaňsa goýup şular ýany görnüşe getirip ýip bilen şunyan çekýär. Şu ýerden odal bilen gaňsaga ýelimet ýaz. Ýelimläp şu dere ýapşar ýany. Şondan soň şu ýukasyk iki çetden ejem bilen çekip şu ýipleri bilen ýagşy ondan geçirip beýlek geçirip beýlekden beýlek geçirip şunu ýany ýagşy taraýar şuna. Tarap ondan soň şul daýaklaryny goýýar. Kügünem şuna gurar ýany goýýar. Bir ýörüte 2 günläp gurat ýa diýdiň. Şunu ýörüte günüň aşany gurat diýýärmi? Bir ýörüte saklanýan jaý bolýarmy? Şu saklanýan jaýlar akşam saklanýan jaýda goýýar, çyk çekmedi ýaly. Güner tanam şuna günde gün has ısı bolan wagty kölegerege geçirýär şuna. Dersler çürşmedi ýany. Daşaryk çykaryp. Howa. Şöyle 2 günde gowet het berýär. Indi şunyň häzir şunyň agdyny açmaly şeýertinden kesip agdyny açmaly. Bu ýerine aýyrsak, nahaşylar ýany deprek bolýar. Şu deprek sazgıralynyň birini ýasamak üçin näçe gün gidýär? 2-3 gün tarp etýär. Şunu odalena oğlak dersini getirýär. Tege geçirmeýän gapda şunu goýýar. Şondan soň 2 günden soň şu derimiz taýyn bolýar. Taýýar bolan derini şöyle yünglerini çekip ayırýar hemmesini arasalap. Arasa görnüşe gelen soňam şunu ýadyp üstünden gaňsaga un bilen suw goşup ýelimet ýa-da şunyň gaňsaklarynyň şu ýerlerine gowjalap çalýar. Çalan soň ýanky derin ýere ýadyýar-da şeýdip gaňsaga goýup, hatyň şular ýany ýiplere çyrşdyryp başlaýar. Ýaşlygymdan şol enem deprek çalan wagty mende de bir höwes döretdi. Enem meniň halipam diýsem hem ýalňyşmasam gerek. Sebäbi ol maňa ýaşlygymdan keşde gaýamany, hal dokamany öwretdi. Indi şu wagtda maňa deprege gaplamany öwredip ýör. Enemiň töeleme 10 sagaty bar. 6 gyýdy, 4 ogly bar. Menem enemiň 2-nji gyýdy bolýan. Ödümden uly bir agam bar. Aýal doganym bar, erkek doganym bar. Menem şunyň enemiň ýanynda kömekleşip, öwrenip geljekde menem şol milli mirasymyzyň depregen ata babalarymyzdan, ene mamamlardan gelýän şu depregen ýasalyşyny geljekde ýetip gitmediligi üçin ödüm şu ýaşlara gyýylarma, gelinlerime şu wagt öwredip gelýän-de şunu. Milli mirasymyzy bize öwrenmäge mümkinçilik töreden hormatly arkadagymyzyň jan sag bolsun, başytyk bolsun, il wähitli, ýurt ähmiýetli alyp barýan işleri mundan welä hem rowaj alsyn.
edidilleşler biz söhbetleşmedi. Oğudan deprek sazgırary bilen Türkmen halkymyzyň toý bayramlaryna hyzmat edip, şu etrafy medeni döýünne ýörüýte bir topara ýol başçylyk edýän Kümüş Penjiýewa bilen dowam edýär. 2004-nji ýylda Kerki Trap Medeniýet bölüminiň garamagyndaky Astana Baba şäherçe medeniýet öýüniň ýanynda ýaşyly ýyňanlarynyň düzüminde ruhy bilen deprekçiler topary esaslandyryldy. Şu toparyň düzümindäki ýaşyly ýyňanlaryň ine şol halkymyzyň milli medeni mirasy bolan deprek sazgyranda saz çalmak, sanawatçylary aýtmak, şolary ýyle ýaýmak boýunça uly işler alyp baryldy. Türkmen halkynyň milli medeni mirasy döwredijilerden bäri gaýdýar. Belki de şu Oğuzhan atamyz döwürlerinden gaýdýandyr. Şu Oğuzhan atamyz ýörüşlere gidende ine ýörüşlerden gelende şu düýeleriň, atlaryň kaptalyna, bykynlaryna şol tebil diýen saz guraly asyp goýup ine tumak bilen kakyp çalynyp şol wagtlaryň kakylyp çalýan saz guralary bolan kaku bugünkü wagtda şu depreklere geçip el depreklerine geçip ine şunyarak usulda çalınıyor da indi ortada ine şeyler usul ha seyrek duş gelen usul da bunu cedelsiz Türkmen Oğuz kaku diýip alsagam kabul etsegem ýaňysmaz mı diýen. Mine men öz dörediciligimde şol topar agzalary bilen aýratynlykda gürleşip her haýsynyň özüniň bilýän sanawatçylaryny, sazlaryny çaldyryp görüp şol näme many berýär, nämeden döräpdir, ähmiýetli taryhy barada köp gürünler berýärler. Ine gelin aljak diýip bir sanawatçy kaku var. Ya döndekem gelýär, ya Bakşılavarmız Gülendam, ya da Gyshan. Ine gelin toy bolanda, gelin toyunun her bir porçodu için bir kaku ulanýar eken. Gudaçylyga baranda, bir gezek barlanda Türkmen halkında bir wada gyzyň bolýa berjek diýilen akda. Ine şun gelen gudalaram medeniýetlirak uğratmalydyr. Gelin aljak, gelin aljak, öz oğluma gelin aljak, deryalardan geçip aljak, yandaklary çapyp aljak, hendekleri gömüp aljak, aljak, gelin aljak, tak gelin aljak diýip ýol boýy şeýle git. Barandan soň iş bitmeli de soň. Baran soň girýärler ine şol ýene bir pursata indi gyzy göçürmeli wagty indi kejebe gelmeli. Kejebe gelende jolalary ýeňeler me gyzyň daş döwreginde ine şuňan agaýlaryň içinde oturup gyz dulda oturup goýar ekenler. Sanawatçylar Gysana kejeben gelýär izdana bukta yapış duldana kurşanyp otur Gysana saýlanyp otur Gysana diýip şeyler kakular. Duyduruş verýärler. Birden çıkayma. Bokta yapıştı uldan dip. Geceve geldi dümürdep, bak yüreğim düktük. Yanında yengesi bilen, yak yüreğim düktük. Dip bayılındı şunyan sanawatçylar. Endi çıkmalı da gitmeli de. Alzırandığını görkedim. Ine soň baran soňam ejesiniň öýüne baran soňam ejesiniň öýünde erti gelin turup salam berýär, salamdan soň çagajyklar berýär, soň etejigini dolduryp süýjü paýlanýar eken, şonda ýene bir sanawatçy var, olam pürçükli kanty kim ýeýek? Pürçükli kanty meni ýeýek. Düýün gelen gelni ýeýek. Agam bilen gelni ýeýek. Salamnamalar var, gelin salam var. Deprek saz guraly şu Türkmen halkynyň 72 saz guralynyň arasynda iň naýbas saz guralyň biri de. Hormatly prezidentimiziň taýsız tagallarlary bilen şu halkymyzyň milli medeni mirasyny, milli gymmatlyklaryny toplamak boýunça ulakan işler alyp barýar. Bizim öz gözegimizde şu toplamakda ýetigerli işler alyp barýar. Şu işleri alyp barmaga uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, bilençe bu işin subasy aman bolsun, görje gowluk bolsun. Ähli işleri rowaslyga beslensin. Gümüştaýda köp sag bolan beren gyzykly gürüňleriňiz üçin edilýärleşlerini görüşmedi ýaly milli mirasym ruha diýen gepleşigimiziň şuň kun Lewap welaýatynyň Kerke Trawnyň Astana Baba şäherçesinde Nawat Taýdamyň döwletli ojagyna deprekçi mamalaryň gatnaşmagyna şuňky gepleşigimizi geçirdik. Şuňky gepleşigimizde beren gyzykly gürüňleriňiz üçin Nawat mamamyz, Gümüştaýdamyz
Oğul Şad, size köp sağ olsun aýdýan, işlerinize uly üstünlikleri hemraňyz bolsun. Milli mirasymyzy ösdürmekde, bize ýol görkezýän Mehriban Alkadamyň jana sağ tutýan tütünli işler elmedam rowaşyklary bertilesin. Toýly diýarymyzda elmedam sizin halkymyzyň hyzmatyna ýarap, toý bayramlarynda şu deprek saz gurallar bilen halkymyza hyzmat etmeňizi arzu edýär.